Gyş pasylyna hemen baharyň başynda nur bolup ýagan ygyllar Margulaýatyň Tagtabazyr etrawyna mal-arşyl gojalyklaryň öwri meýdanlaryny ýaşyl begrete büräp, sakawatly sehrada guduly goýullar üçin sonorly göw otlaryň bir kemse doýum bolmagyna ýardam berdi. Bu bolsa şuwullar ýa-dowsy zähmetiniň miwesini görýän kärinet şopolaryň her birini biýlerini berk guşap, oglak gudu mewsümini üstünlikli geçirmeklige ruhlandyrýar. Etrapdaky öňde barjy çemen-awat mal-arşyl gojalaryň mallarlary dogurlardan oglak gudu almak boýunça pehim paýhas ummany magtym bolup pragy ýyl üçin bellenlen döwlet tapşyrygyny vilayatdaky mal-arşyl gojalyklaryň arasynda ilkinji bolup üstünlikli berja etdiler. Gojalaryň mallarlary allan sagdyn oglak gudulary östürmeklige goýdular. Munyň özi hormatly prezidentimiň mallarlara berýän bimeçer kömek gollawlaryna iş bilen jogap berip, gadymy çarwaçylyk usulyny ilmin gazanylary bilen utgaşdyryp alyp barýan gojalaryň mallarlarynyň agzybirlikli çekýän pek zähmetiniň miwesdir. Gazalynyň bu zähmet üstünligine gojalaryň birinji hemde ikinji mallarçylyk bölümleriniň kärineti şopolarynyň munasyp paýy bar. Çemen-awat mal-arşyl gojalaryň dogurdarlarynyň öňlerine durýan inniki wezipe alynan ýaş mallary gudu seçim mewsümini sagdyn östürip geçirmekden ibaret. Hod şoňa görä alynan oglak gudular gojalaryň mal-arşylyk hünärmenleriniň ihlas aladasy bilen gurşalyp alınýar. Bu ýerde ýaş mallary ide etmek işleri veterinariýanyň talaplaryna dol laýyk alınıp barlýar. Oglak guduly mallaryň gojalaryň bol ot çöpli täze goýy, hojagär, gäle çay öwri meýdanlaryna bakylmagy ýaş mallaryň sagdyn ösmegine şert döredýär. Mallarlaryň durmuşyndaky häzirki gyzgylaňly iş mewsümine kärdeşler arkalaşyklarynyň Tagtabazyr etrapy birleşmesiniň işgärleriniň kärinet şopolaryň arasynda bolup, öňde barjy mallarlara ýadygärlik sowgatlaryny gowşurmaklary dogurdarlary zähmet üstünliklerine ruhlandyrýar. Gojalaryň mallarlary berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne mallarçylyk puwdagyny östürmekde döwletimiz tarapyndan berilýän kömek gollawlar, döredilýän şertler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza, hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman serdarymyza alkyş aýdýarlar.